Yüzü gelmedin, yıkız gelen täleye. Ecibleyen bir mahkayeme, gözden göz yaşıma inni däleye. Yüreğimin bağından üzüllüm kaka. Ähliga üýtgedi horlaryny oglum, ozulkylar ýaly ýok inni dogmum. Kelme şatlanmaga asano boglum, duýgularym sadze pozuldum kaka. Gadyryň gymmatyň bildim gijirä, özüm ýigrenýän käte dälçirä. Bergimiz sebäpli boldy, ajrak. Ýöne sen bar wagtyň hidilli kaka. Inni ne bergi bar, ne de bar algy. Geljekmi tapmaga gerek däl salgy. Asal bilen meni meňden adagly. Agyr meseledim çödüldüm kaka. Kellämiň içinde bar ýaly gurşun. Halamyk, şu günler yüreğimin gurşun. Sana gen bolmasyn, müzzerlik durşun. Sevgi deliyim märi, edildim kaka.